Türkmenistanyň Migrasiýa gullugy pasport üçin nowata durup boljak web sahypasyny açdy. Görnüşi ýaly beğenme üçin entek ýer. Bu hyzmat tölegli we oňa girip bolmaýar. Belki bu wagtlaýyn ýöne Aşgabatda daşary ýurtda ýaşaýan we pasport almagy, täzelenmäge hukugy bolan türkmen raýatlary barada resmi hiç zat aýdylmaýar. Olaryň käbiriniň pasportlarynyň möhleti uturdy. Beýlekleriň giti, bir başgalaryň bolsa köne görnüşli pasporty var. Bu raýatlaryň käbiriniň daşary ýurtlarda çagalary boldy we enatalar türkmen diplomatlarynyň täze doglan çagalara pasport alyp bilmeýärler. Bu çagalaryň käbiri hem ýetginjek ýaşaýatdy. Bularyň hemmesi awtomatik usulda ýaşaýan ýurtlaryna bikanun migrantlara öwrildi we köp sosial hukuklardan mahrum edildi. Insan hukuklaryny goraýjylar we habar berişleri işteleri bu mesele bir näçe gezek ünsi çekdiler. Häkimet onlarça ýyl bäri bu mesele üns bermeýärler. Haçan aktivistler daşary ýurtlardaky konsullyk edaralarynyň pasport alyp bilmeýändikleri sebäpli nägilelik bildirip başlanyna, häkimetler olary we garnaşlaryna öýlerine azar berip başladylar.